Türksoyun Muzeyler Birleşiginiň agdalary özleri üçin taýýarlanan medeni maksatnamanyň şäherlerine Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkezining Döwlet Muzeýine barıp gördiler. Bu ýerde mihmanlar muzeýiň aýratynlyklaryny tanışdyrly hemde olary Türkmenistanyň gadymy geçmişli taryhynyň durly döwürlerine degişli gymmatly tapynylar barada gurrun berli. Muzeýde Türkmenistanyň şäherlerindäki ilki durmuş ýaşaý jemgyýetiniň gadymy döwürleri ýürüte taýýarlanan fotosuratlaryň, maglumatlaryň hemde arheologik tapynylaryň üstü bilen görkezilýär. Soňra daşary ýurtlary muzeý hünärmenleriniň Türkmenistanyň Döwlet Muzeýiniň ýolbaşçylary we hünärmenler bilen iş maslahaty geçirildi. Oň dowamyna türki dilli ýurtlaryň muzeýleriniň arasynda özara tejribe açmak hemde halmatdaşlygy ýoly mukbaradaky meseleler ara maslahatlaşyldy. İş maslahatyna atnaşyp taraplar ýurtlaryň muzeýleriniň arasyndaky halmatdaşlygyň halkara medeni aragatlaşygynyň ösdürilmegine, medeniýetleriň hemde muzeýleriň özbaşly milli gymmatlyklarynyň özara baýlaşdyrylmagyna aýratyn ähmiýetliligini, olaryň degişli ugurlarda täze göz ýetimleri açýanyny aýratyn bellediler.